Bir wagt bir ýaşadyk gulaly jawan oglan bir büyük alim, büyük pirden bir sorapdyr da büyük Veliyullah dipdir, büyük adam dipdir. Sofçuluk kıyınmı, ya ilmin idinne gezmek kıyınmı dipdir. Mümkün cemaatta varmış da, ol bärekan içinde sorapdyr da. Sofçuluk kıyınmı, ya ahunçuluk, mollaçuluk, kan ilim yığnama kıyınmı dipdir. Ama ol büyük adam aýdypdyr. Sofçulukda anka atsak dipdir. Ilmin idinne gezmek de anka atsak dipdir. Şunu ýadyndan çykarma, adam bolup gezmek kıyın zat ýöne diýdir. Her gaýsyny bol insan bolla gezdir. Adam bolla gezdir. İnsaniýetin ýokurda bolsun. Adam kaçylygyň ýokurda bolsun. Allah insanyň insançylygyna jeza berýändir diýipdir. Allah adamyň adam kaçylygyna jeza berýändir. Ve Allah adamyň täline ondan soň amalyna göre jeza berýändir. Din gürlüğünün maňdysıdır. Sadece düşünmesi bu Türkmençe de aýdylypdyr. Hazreti Ammar ibn Yasir adammış bular. Hiçbir hurmatly, keramatly insanmış. İnsan öz insaniyetin yürüsü beýik zatda. İnsan öz insanlygyny yürüsü, adam öz adamlygyny yürüsü, yani pälini, zannını yaman etmesi, şunu öyle keramet diýdigi de. Ýöne dogryja adam bolup gezmek öyle keramet da.